Salam aziz yurttaşlar. Salam gadyrdan gelin gyzlar. Hoş geldiňiz hemmäňiz. Ine biz şuň ýene-de bärik ýygnanmagymyzyň esas sebäbi şu Türkmenistanda tualetleriň ýoklugy, jemgyýetçilik köpçülik ýerlerine hem-de ýollaryň ýoklugy. Emma näme üçin Türkmenistanda birnäçe müňlerçe 4200 sany deputat bar diýen soraglar ortağa çykypdyr. Şolary özara pikir alşalyň diýip şuň bärik ýygnanşdyk. Hoş geldiňiz watandaşlar. Şuňky gün Türkmenistanda birnäçe deputat bar. Olaryň web saytyndan görüp biz seredenmizde, emma şol deputatlary kim saýlady diýen soraglar bar ortada. Kim şolary saýlapdyr? Kim ses beripdir? Ýa-da şol deputatlar şu Türkmenistandaky ýoluň hiç bir ýerinde ýollaryň ýoklugyny, ýa tualetleriň ýoklugyny hiç bir zaman, hiç bir wagt gündeme çykaryp ýa-da bir orta alyp maslahatlaşyp şol meseleni çözmek uğrunda hiç bir iş etmändir diýen soraglar ortağa çykypdyr şu ýerde. Watandaşlar şoňa şu barada öz pikirleriňizi sizden hem eşdel diýip ýygnanşdyk. Haýsyňyz öz pikirleriňizi aýtsaňyz baş üstüne. Men söz aýlaýyn. Bahar hanym, onda saňa söz bereli. Salam ýurtdaşlar, ildeşler. Hoş geldiňiz. Deputatlar 4200 diýip alaly da şonu. Şonu 4200-em 5 welaýata bölseň 840 sandan düşýär. Her welaýata 840-dan. Ine könülgünçde mysal üçin 7 sanak welaýat bar, raýon bardy öň. 7 raýona bölseň 120-den düşýär. 8-e bölseň 105-den düşýär deputat sany. Aşy deputatlar näme iş etdi şu ýerde? Ine köçede gidip barýan tualet gerek bolsa birinin kapysyny kakyp tualetinize gireýin diýip şeýdip haýyş etmeli. Köçede tualet ýokdur. O bir öňden orsdan alan tualet bardyr, onuň kapysy bar onuň. İçine girsen ayak basara ýeri ýok, içi daşy bir. Oňa girsen aýaňa ýelmek çykýar. Ýa-da ýollaryny alsak, men könülgünçden alaýyn. Kolhoz ýerleri bir ýagyş ýagsa, o ýere vertolyot bilen gidamasaň, ýa-da traktorly gidýär. Şoň üçin hem ýol taýyp, batýa, kiçik maşinler gidip bilmeýär, traktorly ýola çykýarlar. O ýerden osan awtobusa minýärler-de. O ýol diýenem käşir joýa ýaly, dangur. Bir maşin alsa, bir ýylda o maşin ýerde ýatýar. Şoň ýalak erbet ýollarymyz ene videolarda da goýup durandyrlar. Türkmenistanyň ýollary diýip. Şoň ýaly böke diýen näme içinde. Ine bu deputatlar näme iş etdi? Şolar her gaýsy öz işini düzgün ýapanda, düzgün edende Türkmenistanda hiç il problema bolmaly. Ine şu atlykça men şunu aýtyp geçeýin. Deputatlar hiç bir iş edenak. Lüks ýumşajyk maşinlarda gezýändirler. Halkyň näme ýagdaýy bilen işi ýok. Şular hakykat işlejek bolsa, o ýumşajyk maşiny öýüne goýmaly. Ony toýa gitsin, ony ýerlerde ullansyn. Ýöne iş bilen bolanda awtobusa minip gitsin obalara, raýonlara. O ýere barsyn, oba sebäti bardyr, ýene bir zaty bardyr. Şo ýerden bir motor alyp motorly aýlansyn obaň içine. Sen halkyň ýagdaýyny öwrenäşeýdip. O ýumşajyk maşynyň içinde otursaň, sen daşardan hiç il habaryň bolmaz kimiň näme edip bereni. Günde öýüňde etli palaw, şeýle gowy naharlar ýersiň, sen o aňyrda biriniň öýünde iş zat ýokun, sen habaryň bolmaz. Şoň ýaly, şoň üçin deputatlar şeýdip işlesedi, awtobusa minip gitsin hal ýagdaýyny, halk näýile geýin. Sesim gitti Bahar hanym. İnternetin gidendir onu. İşinem dogry edip bilerdiler. Ýok, ýumşajyk arabada, maşinde gezýärler.
Bir yere varsa da deputat geldi diýip o köçeden törden yer berýärler, o yerden boldan iýip halkam ýanynda yaranjaňlaşyp ine bu ýagdaýa geldi. İşin dogry ýapmany. Halka öňden Russiýa zamanında da görmedik zady o zatlar. Ne meclis görüpmi olar, ne ýagdaý sorak geleni görüpmi, onuň üçin bilmeýärler ha nemesini. Bilmeýärler. Ine şu wagt keseň şö. Bolýa sağ ol Bahar hanym, şu ýerde sesiňizem gitdi, internetiňizem bir hili gelip gidip durda. Şoň üçin biraz soňra ýene-de pikirleriňizi aýdarsyňyz. Ne şu ýerde dogry belläp geçdiňler, şu Türkmenistana şu meclise mysal üçin şu deputaty kim saýlapdyr? Näme mesele bilen şol deputat bolup şol meclise gelipdir. Emma ana ýollaryny aýda oturýarsyň, köçelerde hiç ýyly tualetleriň ýokdugy, esasan köpçülik ýerlerinde, mysal üçin bazarlarda, alışveriş merkezlerinde, şon ýalak köpçülik ýerlerinde tualetleriň asla ýokdugy. Bolsa da şol Ors zamanyndan, Sowet zamanyndan galan tualetler. Onu ina biziň sosial mediýada da kän gedek görkezdiler. Bu zatlar utanç dämi? Bu deputat diýilen adama gaty utanç beriji bu. Leyla hanym elin galdyrypsyň, saňa da söz bereli. Baş üstüne Leyla hanym, hoş geldiňiz. Sağ olun, hoş bulduk. Salam yurttaşlar. Hoş geldiňiz. Aýjahan abla, şunu menem ýetirin. Bahar hanymny sözüni dinledim de hazır. Şunu izini ýetirin men. Bahar hanym aýtady, deputatlar dedi hiç iş etmedi. Kim seýledi onu diýdi da. Onu bizleni berdi muhamyzny kim seýledi? Hiç kim seýlegeni ýok. Özleri bilen özleri geldi, oturup aldı. Halk seýledi degen ne söz çıkardılar bir yalgandan. Hemme zatı yalgan bulany. Deputatlarynam deputat dep koyganam yalgan. Deputat degen nere karamalı? Ya berdi muhala nere karamalı? Ne iş etmeli? Bize düşünmedik bulany wezipesine de katım karış bolup gitken. Deputatlar misal üçün ne üçün bunu seýlegen wagtynda ýaxşy özlerini özleri seýläp diýindi berdi muha söylegendir ahyrşyn deputat sen dep. Şunda bir çakyryp alyp seýledim eken ya dogry telefon edip ya bir nädip koýaberdim eken. Ondan hiç kimden habary ýok. Halka seýlemedi. Halkdan habary ýok. No kim no edip oturupdy, nişeti beripçi. Ogurlyk etdiripmi, dogurlyk etdiripmi, onu bilen hiç kimden işi ýok. Hiç kim bilmedi. Meni sesim gelem Aýjahan abla. Gelip dur o Leyla hanym. O gelip dur. Bir hili ses eşdildi şuňa. Ha ýok. Osun şundan indi bu näle deputat degenleriňiz özleri seýlegendiň bir zat boldy koydu bu ortada. Bizeni habarymyz ýok. Bizler seýlemedikem, bilmedikem, kim deputat, kim no iş etip beripdi, kimni kim seýledi, habarymyz ýok. Ana şundan osunam bu deputat degenler men Özbekistanda näsine karaganda eşitip otursam deputatlar şunday iş bejeredi eken. Şu yollara karap, yeter yetmezlere karap, kimde iş yok, kimde ne yok, ya gektar beriledi, ona paxta saxta ekiledi, buğday ekiledi, onu şunday zatlar bilen şugurlanady eken şolara ne gerek, ekinçilere ne gerek, ne yetişmeydi. Opşum deputatlarının boynuna bir sürü zat yüklengen eken Özbekistan'da. Indi Türkmenistan'dakini bilinmez, habarımız yok. Şunu aýtýatyrman.
bizani yollarımıza qarasak, deputatlara qaraşlı, qani deputatlarımız ne üçün Berdimuxadan soramaydı? Ey, bizani yollarımız inşi yağday, maşinlarımız şundin nege düşüp turupdu? Adamlarımız qiyin yağdayda, maşin heydep bo'lmaydi. Bu yolladan adam yürüp bo'lmaydi. 6 damchi yağış düşse balotaga aylanadi deb ne üçün şula aytmaydi Berdişkaga. Berde bir zat ba, Berdimuxadam yok, vazifesidam yok, deputatlarımızam yok. Prosto qog'ozda ba, bu söz sözlegende ba. Bu gani şu. Ana şunday ba bolsalar bir iş görsatmeli axir bular. Görseter ediler. Ina Saparaga aytıp geçti Sapar Iklimov. Demir yollarımız ba. Lekin üstünde yürüdüğüm poyizimiz yok. Dedi. Doğrudanam üzerine osunam ina bunlar adam seyretmeli. Udam yola giredi. Bu demir yola giredi. Bu kara yola girse argıla aytıp oturgan yollarımız. Şundayçı ina hazır poyizla yok. Bir yere gitemen desen, misal üçün Aşkabat'a gitemen desen, Çerceve gitemen desen, Aşkabat'a barıp olsun Çerceve gitmeli. Ne üçün şu doğru Çerceve gitip olmaydı Taşavuz'dan? Şuna yol yok, qara. Demir yolla ba, poyiz yok. Ana şu yağday, osunam bilet yok. Yollara satıladığın bilet yok. Provodnikler satadı mı? 1000 manattan alıp ana yersiz adamlarına kitediler, yakında haberlerimizde gördünüzler özleriniz. Ana şundayçı hiç bir bilet yok. Kullas bilet yok. Kim aladı o biletini? Kim nere barıyatır? Neçe günde bilet yok. Heyransan. Günde deydi 2 poyiz, 3 poyiz yürüydü. Aşkabat, Taşavuz Aşkabat deydi. Lekin bilet yok şuna. Ben heyranman. Hemme zat yeter yetmez. Hiç bir zatımız toluk, doğru düzgün ne emez. Bizani Türkmenistan'da. Hiç kim işlemiydi. Ya özlerini bilmiydi şula deputat ekenini. Ya talep etmekni bilmiydi. Bizani yaxşı indi onu to'xtatib turik. Aqsaqqallar maslahati dediler. Aqsaqqallar maslahatine 4200 adam qatnaşadı eken. Ya Pamperesli babaylar. Aqsaqqallar. Ne üçün qatnaşadılar ona? Noğa maslahat etediler? Noğunu maslahatini, noğunu rişat etediler onlar? Noğunu çözediler ben bilinmez. Hiç kim bilmiydi. Size bilesizler mi? Özleri de bilmiydi. Ne üçün oturganlarından bilmiydi. Noğa gelip oturgandan bilmiydi. Yana Berdimuxa bir zat dese çepek çaladılar, boldu giteverediler şunu bile. Ana. Berdi hemmeçki yalgan, hemme zatı yalgan. Bu yığnaqı da yalgan bulanı. Dünya halkını yiyip yumurmak bulanı ki. Babala şu məsləhətə gələn vaxtında Qastinsa deydi. Qastinsada boladı. Onlara 3 mərtə naxar bərələdi. Degəndin 4 mərtə naxar bərələdi. Degəndin o kimni cibisindən çıkadı. Onu kim alıp baradı? Onu cibisinden çıkadı. Yiyim içimlerini pulu, Qastinsanın pulu, xalqının nəsi, haqqı. Banisada işliydi onlar ba, nələr ba, şu müğalimlər ba. Şimdi bir tam iş işləb oturğanlar ba, polis işgərləri ba. Şulanı aylıqından alıp şu məsləhətə dəb, yiyim içimə nə dəb,
pul kesediler. Onu ben işle birgen vaxtımda şundaydı. Ana məsləhət bulmağa geldi. Biz yani Taşovuzumuzda məsləhət bulacak. Aksakallar məsləhəti bir zatlarını çözüp geçecekler. Gelip hemmeç ki şuna yardımınız gerek. Yeyim içimine dep. Onu şimdi ettiler. Pul yinlediler. Yalan sözlüyorlar da gördün mü? Şeydi. Şunun için aytýatyrmam, halkny yep yemirmağa gelediler. Nere barsa adam? Aşgabat'a barsa, Aşgabat'nikini Taşovuz'a gelseler, Taşovuz'nikini bizlere məsləhət edem gerek miydi? Başka zat adam gerek miydi? Bulanı boş boşuna yalgan sözlep məsləhət edip getediler. Ne o məsləhət etkenden bilmiyse. Özleri gelip özleri getedi, lekin seni hakkını yek getedi, halkını hakkını yek getedi. Ana şundayn. Yine izini yine yetiremen. Hazır Bakar hanıma verin. Bolya sağ ol Leyla hanım. Doğru bellep geçtiňine. Şu ýerde şu deputatlaryň öz ygtyýarlyklary diýip bir nime belläpdirler. Şu ýerde mejlisiň täze çağırylşynyň deputatlarynyň ygtyýarlyklary. Mejlisiň täze çağırylşynyň birinji maslahatyna ikrar edilýär. Mejlisiň öňkü çağırylşynyň deputatlary mejlisiň täze çağırylşynyň birinji maslahaty açylýança öz ygtyýarlyklaryny saklaýarlar diýer. Deputatlar halkyň dolu ygtyýarly wekilleri bolmak bilen mejlise saýlanýarmyşlar. Onda dolu halkyň adyndan şeýle saýlanan bolsa kim saýlapdyr muny? Bu deputatlar näme üçin ýanky siziň aýdan kemçiliklerini görmän gelýärler. Onda bu ýerde bir hakykat ýok. Türklerde ene samimilik diýär, samimilik. Hiç ýeri samimilik ýok onda. Bu deputatlarda. Şerde Bahar hanım sana söz bereli ýene de. Samimilik sen Türkmenistanyň başynda otyra bir kanun gelip oturdy. Samimilik bolsa şu bir kanun gelip otururmady. Gurban uly Muha diýer. Dogry moýupdyr Muha adyny. Şu bir kanun geldi. Innem ogluny getirdi. Biz Türkmenistanyň halky bilen agam şu saýlaw günen bilen ag. Biz şu saýlaw güni geçdi saýlaw, ondan soň jaň etdim, soradym çağalardan, goňşulardan saýlaw haçan bolupdyr diýip menden soraýar. O telewizor zat dinlemeýäňizmi diýse, ýok biz Türkmenistanyň habarlaryny dinlemän goýduk. Şu Özbekistan kanal diňe şonu dinleýäs diýdi. Bolursa diýdi, daňatýan diýe otyr diýe şu diňe diýe nämäni asuda asman ýurdumyz paragat. Şu gaýtalanýan şu söz diýe Niyazowdan galan asuda asman nemeden bu Gurbanuldan galan haramda arkada aýdym aýdyşyp böküşip aýlanyp bir näme bökenlerim belli-de. Könürgünjüň Daşowuzyň şäheriniň hem şeýle köçeden bärde jiton bilen neme diýensiň jiton salyp goýberýänsiň ýa 1 lira salýansyň tuvalete arkaýyn girýänsiň elini ýüzüňe ýuwup çykyp bilýänsiň namaz okýanlar şu ýerde abdesini bile alyp bilýär-de. Şolar ýaly arasa ýene könürgünçde ýokdur şu zatlar. Daşowuzyň ine vilayet diýerse şonda da ýok şu zatlar. Köçede eýle bir tuvalet görmersiň. Yollarma ýene şeýle şu bir deputat ene her neme raýony 8 raýon bolsa 105 san deputatdan çyýar. Bular nirede? Bir gezek biz eşitdik ne biz ene häkim saýlaýan seçimine gelin saýlawy diýip aýdylany öňe eşitmedik, soňa eşitmezek. Mundan soň häzir Türkmenistany eşitamasak bu Gurbanul dowam etse ýene de eşitmeýäs biz o zatlary. Ne deputat saýlawy bardyr. Biz deputatyň baryny bilmeýärdik. Ýakynda nemede şu gündemde goýdular, deputatlar sanap aňyrsana çykar ýaldy. Bir sürü adam başyna bir deputatdan düşýär. Ýöne şolaryň bir iş bejerýäni ýok, hiç gaýsynyň. Ene Könürgün Aşgabatda bir deputat bardyr, Baýmurat Mıhaşoň ady. Oň adyny familiýasyny anyklaryn entek. Şonuň diňe öz tohum tiýjine peýdasy bar. Aşgabatda oturup jaň edýär.
Ine Könürgüncün komünizm kolhozynyň öňkü komünizm äzir bilmeýän paxtabazy bardyr. Şoň içinde rabotçy bolup işläp ýöreni özüniň aýalynyň agasy bolansoň şonu aldy da şo ýere başlyk goýdy. Nirde okapdyr we? Başlyk bolar ýaly sen institutu oturup gelseňem öňünçe pesden başlama tejribe toplap soňundan başlyklyk derejeye ýetip soň başlyk bolmaly. Bular biri deputat bolup geçýär bir garyndaşy. Ondan soň tokum teýji biri baza başlyk, biri näme başlyk, biri magazin açyp otyr, bir aýal doganan bardyr nemede, şoň aýalyň doganan bardyr Şabende kolhozyň Paýok magazinde işleýändir. Paýok magazinleri getirip bazarda satyp otyr. Han deputat şeýdi işleýär. Han deputatyň işi sadece ýaly-ýagsy aýdýalara neme wa ahir zamana bolanda oýdan ýerler beýge sıçarlar diýerler-de. Oýdan ýeni naşy halky iýe, garyp halky iýe, beter çöker diýerler. Beýge sıçmasam ýokardakylary pare peşkeş berýärler, pare berýärler. Men şu ýerde oturaýyn, men şu ýerde tut. Ene başymyzdaky oturanam şeýle dämi? Näme iş edip otyr şo halk üçin näme iş edip otyr? Näme di interneti peseltmeli, çäklendirmeli, halka yamanlyk bilan. Ene migrasiýa ýolda näme de otyrlar aeroportdan arkaýyn gidip gelip bolanak. An deputatlar şu zatlary seljersin, anyklasyn. Halkyň ýagdaýy nähili, näme üçin her raýona 105 sandy näme deputat düşýän bolsa, kolhozlara şular bölünip bir motor sürýän birisi bardyr, minsin motorunyň ardyna. O ýumşaçyk maşynda gezmesin, motor bilen aýlansyn, halkyň arasynda gezsin, awtobus bilsin, ýagdaýy görsün, awtobusda gidende ýoluň ýagdaýy nähili, onu görsün, awtobusdan düşüp, ondan soň kolhozçylaryň, kolhozyň halkynyň, o ýerleň halkynyň ýörek gidýän ýollary nähili, nädip gidýär bular, motorda gidýärmi, traktorda gidýärmi, o traktorda gidýän bolsa senem bir minip gidip gör. Sen şo ýerde nähili kynçylyk çekýän bolsaň, halkym şolar ýaly kynçylyk çekýär. Ene bu ýaşullar maslahatyny, ýaşullar maslahatyndaky ýaşullara gelsek, olar bara biz ene Könürgüncümizde bir adam bardy, gaýyň başlygydyr, ogly. Ene şoň ýaly gaýyň başlygydyr, ýene bir ýeriň başlygydyr. Şolaryň atasy hökmen ýaşullar maslahatyna gidýär. Ondan soň gelenden soň olara halk ikel bilen o 2 metr öňden elini uzatyp ikellep salamlaşýarlar şoň bilen. Salam aleykum ýaşul diýerler. Sila, hormat. Ene toý bolsun, sadaka bolsun, arazy aýynda agzaçar bolsun, öýüň töründe şolar oturýandyr. Şolar gelmese näme bismillah başlanýan däldir nahara. Yani şolar bir halkyň arasynda aýlanyp öýdüp özüni silat berýänçi halkyň arasynda aýlansyn. Halk näme goşup näme gepleşýärler. Ýaşullary öýüne çağırsyn. Al men ýaşullar maslahatyna gidip geldim. Men indiki gezek gidenle näme diýmeli? Näme eksikler bar? Gelin şu ýerde gepleşelim. Sizem aýalyňyzdan soraň, şoň aýaly sorasyn, aýallary ýygnasyn oturup gıýbat edýänçäler, onuň üstünden täze köýnek geýip priçoska, ne o bedre ýaly priçoska edýänçä aýallary ýygnasyn, sorasyn. Näme ýetmezçilik bar, çağalarda näme bar, mekteplerde näme bar? Gelin şulary meňe gaýnatam. Şu ýaşullar maslahatyna giden adamyň aýaly sorasyn. Meňe ene ýoldaşym ýaşullar maslahatyna gatnaşyp otyr. Gel şuňa bir aýdalyň, ýygnasyn, kagyza bellä bolsun. O ýerde şuňalak ýetmezçilikler bar. Ene o ýerde bular bar. Diýsin-de aýtsyn ýaşullar maslahatyna birine ses çykýarmy? O näme Gurbanuly Berdimuhammedow mi, oň oglumy düşünür ýalam däl öde 2-2'den bolansoň ene geplen batny ýönep A diýe çapak çalýarlar, B diýe çapak çalýarlar. Ene deputatlar bolsa A diýse näme diýse el galdyryp otyrlar. Birini öldürmelimi diýse hawa hökmen birinji daş men atjak diýip durarlar bar. Türkmenistan düzeltmek diýen zat ýok. Näme üçin şolar ine gaýgysy Atabaýew heýkel barada nemeden ine şolar aýtsyn.
nemeler vardı, heykeller vardı, deputat nemesin şehirine oylasın, ine o yere bu gerek, yol gerek, bu gerek. Men gittim traktörde gittim, halk traktörde gidiyken menem gittim deysin, gitsin, canı teni bilen işlesin, işlerine aylık alsın. Gidip aylanıp gelip yadap, işlep yadap uklamak, o uklama suyucu oluyordur. Ben yumuşacık arabada, maşinlerde gezip öyüme gelip uqin gelmez öyle olsa, yadamalı adam işlendi. Yani dayhanın eli qavarçak oluyordur. Ya pil tutuyor, işliyor. Şoň üçin. Men Telman kolhoza gittim. Şu wagt azan okunypdyr. Men biraz ara bereýin, soňra söz alaýyn. Ha, bolýar, sağ ol. Sağ ol Bahar hanım. Ne şu ýerde dogry belläp geçdiň. Şu ýerde menem şu meclise saýlanan deputatlaryň bir kısansynyň atlaryny okap geçmek isledim. Täbi eýelýän wezipeleri gaty gyzyklandyrýar. Halkymyza gaty gerekli adamlar diýip düşündüm. Bayram Murado Begençgeldi Merdanoviç. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň Ahal Vilayet Komitetiniň başlygynyň orunmasary, jemgyýetçilik başlanýyşlary esasında Durnuklu Söwda Hususy Karhanasynda söwda gatnaşyklary boýunça direktoryň orunmasary diýe. Onda hani şu adam deputat saýlanan bolsa, näme üçin şuň küneçeli Türkmenistanda döwlet magazyllary bar. Halkymyz iýmitden kösenip otyr. Iýmit ýetmezçiligi bar. Onu näme üçin şu meseleni ortağa atmady şu adam? Diýen soraw ýene ortağa çykypdy da. Mary Etrap häkimliginiň senagat guruluşy we beýleki pudoklary bölüminiň direktory, ýani arhitektory Bäşimow Artyk Çaryýewich diýe. Ine guruluşy proýekt boýunça meseleler çözmeli adam arhitektormuş şu. Mar vilayet boýunça, Mar Etrap häkimliginiň diýe. Ýolda näme ýurtdaşlar şu ýerde senagat guruluşy we beýleki pudoklary bölüminiň arhitektory. Han ondan Mar etrafında ýollaryň nähilidigi göze görünüp durmuny ýurdyň başga bir ülkeden, misal üçin Eýrandan, Türkiýeden ýa başga bir ýurtdan Türkmenistana baran adamlar görkezip ýollary video çekip bütün sosial mediada paýlaşyp oturýarlar. Bu zatlar utanç dämi? Ondan şu Bäşim Artyk Çaryýewich ýanky aýtyp belläp geçen Bayram Murado Begençgeldi Merdanoviç. Şu adamlar näme üçin utanman halkyň hakyny iýip, ýene-de özlerini deputat diýip, şu meseleleri ortağa çykarman, şu meseleleri çözmän näme iş edip otyr diýen sorawlar ortağa çykýan adamlar. Ýurtdaşlar, Divanowa Meňli Abalakowyna Türkmenistanyň meclisiniň adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak barada komitetiniň agzasy. Ine gaty gerekli adamlar, ýurtdaşlar, şu adamlar. Adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak komitetiniň agzasymyş. Ondan näme üçin adam söwdasyny edip otyr bu? Türkmenistanda Daşary işler ministri Reşit Meredow, mahamalar, polisiýalar, ýurtdaşlar, şu ýerde Merdan Muhammedowy Türkiýeden ogurlap alyp gitdiler. Ine bu adam söwdasy däl de näme? Ýurtdaşlar, bu hakykat zatlar. Bu zatlara entek jogap bererler. Bolýa Leyla hanym, saňa söz bereli. Baş üstüne. Ayjahan abla şu Merdan Muhammedowny aýtyp geçdiňiz da. Dogrudan olany görseň Merdan Muhammedowny kaçyryp gitdiler. Yaxşı. Onu kaçırmadılar. Dogry, düzgün, dogry ýoldan alyp gitdiler diýik da. Indi bulany düşünçesi boýunça elle şunday diýik. Bundan ne üçün bula açık sut etmediler? Ne üçün şörde çıkarmadılar onu? Ina Merdan Muhammedow şunday iş näetdi? Şunday wetenli bir zatlaryny satdy ogurlap. Ya bir näetdi dep yaman zatlary bolsa şunu etken yamanlyklaryny aýtyp ne üçün sut etmediler? Ne üçün açık sut etmediler? Açık sot bolmaly ahir şörde. Kany bu hukuky diýsme, no diýsiz,
Kanunu ministrine ya oturgan bellilengen adam nerede şula? Nöçü şula mı? Tut etmeli kimle? Prokurorla mı ya Berdimuha mı? Hemme zata Berdimuha hiç ölmedi ahir. Kursu karap durupdy hazır. Adam sodası bilen hem şuğurlanıp durgan şu prezident men dep ya tiçke içindeki prezident bolup oturganam şu halk maslahatyny näse başlykydam şu bu Berdimuhaga karagan hemmeçki. Unda Berdimuha meken sot etdim onu. Ondy dese açık sotunu bize görmedik. Aytılgan yamanlıklarını ya bir çıkargan kararlarını bize görmedik. Merdan Muhammedova koygan näsini statyasını görmedik bize. Ana berde belli bolup durupdy. Oğurlanıp getgenidem bu balany akkaçyp gitgenleri sotsuz kamap koyganlarydam. Ine halkımız şunu görsün. Hakikat yoklukyny, hemme zat yalganlykyny görsün. Şunu biýetdi halkymyzam. Köp zatlara, köp halkymız şunu biýetdi. Arasında düşünmegen halkymyzam ba, korkup oturgan halkymyzam ba. Osunam ine bu näba? Ýa-ni weten satan haberlerinde aýtady. Berdimuha diýdi, dünya öňe barýatyr diýdi. Öňe alyp barýatyrlar diýdi. Ýurtumyz öňe barýatyr diýdi. Ana sana gerek bolsa. Nowuny alyp batyr bular öňe? Birdem ýalgan. Gaýta ýurtumyz ize getip barýatyr. Hemme tamallama ize getip batyr. Halkymyzam gedaýlykynda ize getip barýatyr. Nedem nüfusumuzam yok bolup barýatyr. Hemme zat yalgan ize ýürüp batyr. Bulany aýtyp durgan adam yalgan ine. Eldige getip batyr, ösüp barýatyr diýdi. Ösüp barýatyrgan zat ýok Türkmenistanda, çöküp barýatyr. Halkymyz gözüňizi açyňla. Indi şu aldar köseleni gepine inanmaňlar. Bir ayağa kalıp öz hak hukukuňyzy talep etmekni örgeniňler, çağalaryňyzy gelejekini diklep beriňler. Aýtmasynlar sizlere. Ene atala. Ene sen ne iş ettin bize üçün? Niş ettin? Kanı bizlere şu Berdimuhadan sorap berdin mi? İlim gerekmeni balama de. Ya bir yurtlara gitmek üçün yol açıp berdep sen sorap berdin mi dep sorasala no diýdeken bu halkymız çagalarına no dep cevap beradi. Şunun üçün enele gözünü açsın çagalarını gelejeki üçün. Eğer köşelerini yalgan geplerine inanmakını koysunlar indi. Deputat da yok bizlerde ondy nedem yok. Ýa-ni prezident degen hukuk korucu diýsmi, no dep aýtdyňyz-ku ýa deputatny bir zatny bullaram yok bizlerde. Hiç zat yok. Halk özüni diklep almalı indi. Bogany. Özünü özü kaldırmalı. Yata vermeli emas yalpaşıp. Deputatlarına etjek işleri yollany üzetsinler. Halkımıza yol açıp bersinler. Poyuz yol bolsun, kara yol bolsun, nere barıp gelemen dese barıp gelmeke erkinlik bersinler. Şunu sorasınlar. Ya meslahata barganda çözsünler şunu meslahatinde. Bolady sağ bolun. Sözünde durayım. Sağ ol Leyla hanım. Yine de şu yerde bellep geçeyin. Seyilov Bayli Toyluyeviç diye Türkmenistan'ın meclisinin adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak barada komitetiniň agzasy. Ýeňiş Jumageldiýewiç Mollaberdiýew Türkmenistan'ın meclisinin adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak barada komitetiniň agzasy. Bu şahslara serediň adamlar. Ýanky aýdyşymyz ýaly
şu Merdan Muhammedowy bikanun ýagdaýda ogurlap alyp gitdiler. Ne eline pasportu var, ne kimligi var. O zatlar şu wagt öýünde bärde galypdyr. Emma şu çagany şu Merdan Muhammedowy gizli bir ýagdaýda gelip Türkmenistandan onun edip oturan kim? Şu Türkmenistanyň daşary işler ministri Reşit Meredow. Şol adamyň esasy rolu ulu şu ýerde. Ona şu saýlanan deputatlar adam hukuklaryny doğru bir düzgün bir ýagdaýda kanun ýol bilen çözüpdirmi diýen soraglarken ortaçky şu adamlar şu şahslary Türkmenistan watandaşlary gaty bir not alyp diýädene türkler billah goýmaly adamlar. Entek bular gaty güýçli hasap berjekler. Bahar hanım sana söz bereli. Neme? Şu diňe bar derdimizi aýdyp zeýrenip oturmaly däldi biz halk. Ýurt bizinki, halkynky. Şeýledämi? Şoň üçin biz ýaşullar maslahatyna gitip gelen adamlar bardyr her kimiň owasyna. Toplanyp durup gitmeli ýanyna. Sen ýaşullar maslahatyna gitip geldiň. Bizim şu ýagdaýlarymyz sen han çöz. Baranynda näme üçin aýtmadyň, şondan hasap soramaly. Ol öz üstüne wezipe bolmaly şo zatlar. Gidip durup o ýerde diýene el çarpyp gelibem owada men ýaşullar maslahata geldim diýip o don geýip iki eliňem arkaňa geçirip gezip beýkyldak gezmelder. Her kim öýüne baryp ýağly palawdan doýup gezmelder. Halk şondan şon ýaşylyşyk edýärmi? Sen hasabam soramaly. Bizim bir ýerde o ağla versen zeýreni versen deputatlara näme olar aýlagyny alyp otyrlar. Näme diýen namart bolaýyn, sag bolaýyn diýe de ölmesem boldy diýe. Ene bu halk deputatlardan habar nemetmeli. Bilmeýem soramaly bar. Häkimlikden sonra deputatymyz kim bizim? Git tutmaly ýakasyndan deputatlaryň. Hal bu işleri kim edýär diýmeli. Seni kim saýlady deputat? Haçan saýlandyň? Oktur özüň gelipsiň de başymyza. Onda sen iş etde iş görkäz diýmeli de. Näme bu birler näme etmeli? Soramaly, derdiň aýtmaly. Okuwçyň okuw eksikmi, bilimi eksikmi? Hemme zatdan hasap soramaly bar. O deputatmyşyn diýip. Zat bolmanam nemede ne häkimlikde seçim bardyr, ne deputatda seçim bardyr. Biz bir wagt häkimligimiziň kimdigini bilmeýärdik, tanamaýardyk. Häkimlik diýip aýdýarlar boldy geçdi. Häkimlik bugün bazara gelýämisin diýe çympytyragy diýip hemme adamlar bazaryň içindedir. Şonu sir, süper ýygyna ýollaryň otlaryny çap bir gelip gidýänçe göz boýagçylyk. Onu şu ýerde tanýarlar. Bu häkimlik hem bir ady näme diýip bir-birini dürtekleşip. Deputat diýen zat men hiçem görmedim. Deputatyň barlygyny bilmeýärdim emme. O nemede ýaşullar maslahatyna ýaşullar oturýar. Şolaryň içinde bir el galdyryp ýerinden turup sorany görmedik. Onuň üçin halk hasap soramaly. Deputatyň kimdigini sonra häkimlige bar. Ene daşyňyzda palta gitmeli diýip bir gece bir bazar ýapdylar ýadyňda bolsa, niýasy wagt şo wagty. Polisiýa minip gelen maşynda adamlar üýtdi de agdaryp taşlady göterip. Polis arabasyny. Häkimligiň gitdiler, aýnalaryny daşladylar, häkimlik girmäge ýer tapman stoluň aşagynda giyip ýatdy. Şonu wara polislerim alyp nemedip halka gaýtaryp bilmedi izne polislerim gorkdular, çekilip durdular. Hani şu güýçler näre gitdi? Ýene etmez şonu. Sen häkimlikden hasap sorajak, gidin köçäňiz bolunda kırın kapısyny, kolhoz başlygynyň oturan ýerinden agdyryň başa. O bokkaryny bilen ýatsyn ýerde. Geldi motor traktoryň arkasyna mindir kolhoz başlygy. Şo şalkyldadyp bir bozuk ýollardan bir aýlandyryň şonu. Ine biz beýit ýaşy, senem şeýit ýaşy gör, halkyň ýagdaýyny gör diýmeli. Häkimlikden emme zatdan özüne gerekli wezipelerini şu wezipe bellendi şu işi etmedik adamları şeýtmeli deputatlar bolsun, kolhoz başlyk bolsun, olar ýöne boşuna aýlyk almaly halkyň eginde gysy görmeli. Ene Telman kolhozda
neme buğday örak oldular. Buğday ekiptirler. Şu vakında indi buğday ormalı diyene polisiye gelipdir. O neme bilen kambayn bilen içinden ayla geçirip yığıp yığdırıp ordurup alıp gidipdir. Adamlar seredik kalıptırlar. İyisi içine giyir ben bilmendir. Sonundan gidenine aydın gepine seret. Siz izindeki maşakları çöpläbem günüňizi görörsüňiz diýipdir. Öyle ölýän bolsaň, ene gep sesini çıkar bilmesen, şeýle bolýar hasap çygyra bilmesen. Men mellegime sen näme üçin giyirýän, näme üçin men eken ýerime eken dawamy sen diken dawamy, suwaryn dawamysyň diýip urun polisiýany köpläp goňşular bar. Onka berse oňa gelenlerem urun. Yere gelmep buğdayın düýbüne birazcık kellesini çıkarıp göwresini bir toprağa gömüp üstünde bir dem alıp oturun birazcık. Hani gelsin ne polisiye gelýän bolsa. Ana şonu ýalak edip bir ayağa kalmaly halk. Bolmaýar bu bolşular. Dene daşyňyzdaky häkimligiň nemesini aýnalaryny daşlany häkimlik kapydan hem çykyp bilmendir. Polisiýa diýmişin, alyň buny, jaň diýmişin. Aýyryn halky diýip. Polisiýa de işler edip bilmedi. Polisiýe de gelende ýanyna gelen göterdiler köpläp. Kim murda etdiler. Maşinlaryny bazaryň öňünde agdar taşladylar. El galdyryp polisiýeler kaçyp gitdiler. Maşyny taşlap. Ne şonu ýalak etmeli diňe daşygyň özünde däl. Raýonlarda da etmeli şonu, owalarda da etmeli şonu. İlki günä bizim özümizde ses çıkarmayız. Näme üçin biz haçan sen saýlawa çağırdyň diýip prezidentden başlamaly. Biz sen saýlamadyk. Halk bolup toplanıp çıkmaly öňüne. O ýerde hökmen bir eliňe awtomat alyp çykmagyna gerek ýok. Dilim awtomat senin. O ýerde alyp dura video alyň. Şeýdiňde goýberiň bäri. Her bir ýerde hasap soramalydyr. Halkyň özü ayağa kalmaly. Indi Türkmenistany Gaýgysy Atabaýew ýaňam aýtjak-da neme azan okunup durandan soň mara garşdyryp goýberdim. Nederbay Aýtak we egindeşleri Türkmen Cumhuriyetini kurdular da. Ýöne Berdi Muhammedowler egindeşleri bilen Cumhuriyetini ýykdylar. Zat galmady. Mundan soň kartadan ýitip gitmärkä halk bolup ayağa galyp biz watanymyzy özümiz kazanmak bizde kazanıp bermeýär. Aýmyň arkasynda orslar diýip orsaň, aňyrda Taliban bar diýip Talibanyň orsaň. Ors öz ýerine otursun, Taliban öz ýerine otursun. Biz Russiýany aljak diýip ayağa galmaýasa, ýa Awganystany aljak diýip ayağa galmaýas. Biz öz watanymyz üçin eger biz ayağa galmasak, watanymyzy gazanmasak, bundan soň neme çağalarymyzyň ýagdaýyna ähli boljak. Akdyklarymyzyň ýagdaýyna ähli boljak. Şunu en atalar, ene şu täze öýlenenler, men diýen ýigitler, gyzlar, ana şonu düşünmeli. Biz watanymyz gazanaly, erkinlige çykaly diýmeli. Ayağa galmaly, urup ýykybermeli. Kanunda da var. Eger başyndakylar dogry işlemäge, halk ayağa galmaga haky bar. Ana kanun başdan okap görsünler. Wagtyny ruhnama okudylar. Okusaň okamasaň oku. Ruhnama yok, men okamaldyň. Kanundan bir gezek okasyllar. Ine Google'dan çıkarsınlar. Türkmenistan'ın konstitusiýasy. Gitsinler kserokopiýadan çıkarsınlar. Kitap ýazjaga diýip edip berdiýse edip berýärler. Her kim bir sany çıkaryp alsynlar da öýüne maşgala bolup okasyllar, öwrensinler. Ine bir ýerde bu bar eken, ine şu ýerde şu bar ekeni. Diýip ayağa galmaga da hakymyz bar ekeni. Ayağa galmaly bir bize gelip watanymyzy gazanyp bermeýär. O jenaýetçi topar gitjekmi başymyzdan? Gitmez. Ýaly sygyry, süýtli sygyry kim nemesi öldürüp soýjak bolup neme diýe. Kim öldürmek isler? O süýtli sygyr sagyp, olar bir eli ýağda, bir eli balda ýagyp ýüpek diýip ýörler. Halk bolsa sürünüp ýörler. Şoňa düşünmegimiz gerek. Biz özümüz üçin däl, özümüzi öldürsin, näme şu çatışykda ölsek öleli, biz çağalarymız üçin bir Türkmen Cumhuriyetini bir neme deli, miras berip gideli. Ene toprağımız boljak özümüze. Gözüňe getirip gör, men 50 hektar yer berdiler de maňa. Men ölenden soň şu çağalarıma geçýär.
Yani şunu gözümüze getirmeli. Näil gowluklar boljakken. Häzir yerimiz barmy bizim? Ýok. 2 hektar yer beriye paxta ekjeksin. Paxtadan başga zat ekme diýen bir gad üstünden durýar. Günmü bu? Mundan gün bolýarmy? Ondan ayağa kalmaly, acısı bolmadyň, süýjisi bolmaz. O nämeseňem ursaňam, o ýerde urulsaňam, şu bir adım öňe ätdiňmi, iýze ätmeli. Bir musty urupman, ne de bolsa durupman diýe. İýzine de durmaly, gazanmaly. Bu ene sapara aýdyp otyra, her kimiň yeri boljak. Näme miras galjak çağalaryna. Ene Türkiýede şonu ýaly, şolaryň 80 hektar yeri bar. Ene oglalaryna geçdi, oglalarynyň magtygyna geçdi. Näme üçin bizde bolmaýaşalar? Näme kim mahal bir nemetmedi gyýzy bolsa, gyýzyna atasynyň pensiýasy galýar. Miras paýlaşyp bilýär. Şu wagt dädem ejem öldü de, maňa näme miras bar şo ýerde? Miras diýen zat ýok, wagtyny olar garyp kaldylar. Garyp bolman baý bolanda da gyýza miras diýen zat berilmeýär. Şu kiňki ogly şu öýde galdy, men zat şo ýa bolýar, başgalar dawa etip bilmez. Şu zatlary düşüneli. 50 hektar, 100 hektar yerim bolsa çağalarymdan aktyklaryma geçjek, men islen zadym eki biljek, istesem bağ ekjek, istesem şo ýerden villa edip jaý saljak. Şonu düşünmeli. Ene Türk kinolaryny görüp otyrlar. Konaga gitdik diýerler, nähili öýler bar. Gapysynyň öňe arkasy, öýüň öňe arkasy nähili baglyk giden meýdan. Ene şu zatlary gözüme getir. Men şolar ýalyk yerim bolsa, şolar ýalyk jaý salsam, çağalaryma geçjek, aktyklaryma geçjek, şolar düşünmeli, ayağa kalmaly, kekirdeğine minmeli kekirdeğine. Şeýdimi watanymyzy gazanmaly. Ene diýjeklerim şundan ibaret. Bolýa Bahar hanım, sağ ol, köp sağ ol pikirlerin üçin. Gowy belläp geçdiňine, şo seň ýaň aýtdyň ana şu türklerde yer paýlany diýdiň. Bizde ýene de gelip şu sözümizin bir ucu ýene de gelip şu Türkmenistanda ykdysady reformanyň edilmendigi, şu zatlaryň ýoklugy şoňa gelip sirgiýe ýene de. Gepimizin, sözümizin bir ucu da. Bu zatlar indi täze Türkmenistanda boljak nesip bolsa, ýöne ýanky aýtsyň ýaly halk ayaga kalmaly diýene. Ýene de gelip şu oňluklarymyzyň aty bir zerurdygyny şu ýerde belläp geçeli watandaşlar. Oňluklar gaty zerur. Sebebi halk ayaklananda bu kadasız, kanunsuz bir gelen cinayetgar topori ortadan ayırmak için bize hükman oňluklarymyz zerur. Leyla hanım, size de söz bereli, gysgarak tutsak wagtymyzdan yakınlaşdy. Baş üstüne. Bolady. Bir agzym aýtyp ötün. Hazır men yurtumuzdan gepleşdim de. Hazır. Kany siz sorak görüň diýdi. Deputatlar diýdi. Paxtaga getip durupmyz hazır diýdi. Paxtaga getmidämişle 200 manatdan pul beremiz diýdi. Paxtaga getdi degen görüň bolady diýdi. Osan paxta dep ýazylady, getdi dep diýdi. Tirildi dep diýdi. 200 manatdan aladämiş. Onam deputat alamy, kim alady diýdi. Osanam diýdi, internetle işlemeydi diýdi. 2 hyly internet bar diýdi. Birisi 500 manat turady diýdi, birisi 1000 manat turady diýdi. 500 manatlyky zordan eşitiledi. O etip gepleşip bilesen diýdi. 1000 manatlyky diýdi, bir azrak ýaxşy gepleşip bilesen diýdi. Bu ne bela hemme zat 2'den diýdi. Sany basaldamy ýok diýdi. Şulany bir aýtyp ötüň. Şunu sorap beriň dedi de. Ana şunu aýtyn dedim de menem. Dogrudan ham kany deputatlar noňa garaýdy? Internetle ýok. İnternetle inşundiň ne üçin berdi de hakkı yine halkyň hakkı getip durupdy. 500 manatdan ödetedi, lekin internet işlemeydi. O sonra paxtaga getdik dep 200 manatdan töleýdi eken işgarlar. Onu kim alady diýdi. Kime töleýmiz bize diýdi. Medikler näle, şivini fabrikalar ýene şundiň mugallimler
Pahtağa gittik de her gününe 200 manattan berede kelle. Pulundan berip üyünde kamıydılar. Yine işine baradılar. Ana, hemme zatı yalgan bulanı, hemme zatı yalgan. Bir de yine halkını yep yumurup batırla. Öğüne getip batırgan yurt indi bu. Öğüne getip batırımız, ösüp bar yatırımız degen yurt. Halkımız düşünsün, şunday degen gapni eşitken vaxtında ösüp batırımız, öğüne bar yatır Türkmenistan degen vaxtında düşününle indi halkımız, ize bar yatırganınızı aytıp durup şu. Haberle. İze bar yatırsıla. Türkmenistan ize getip batır. Ösüp batırganı yok. Çöküp bar yatır. Türkmenistan çöktü indi. Ana şunu aytayım dedim, sağ bolun. Olya sağ ol Leyla hanım. Ine şu yerde doğru belläp geçtin. Şu pahta yığımına uğru diyormuşlar halkımızı. Gariban halk näme etsin başka? Şu pahtany oda yakın değildi. Yaksınlar oda, yaksınlar şu toplanan pahtaları, otlasınlar halk. Şonu etmese bu cinayetkar topor sebebi her hili ne kıyınçılıkları getirip otuyor. Şu yerde yine de deputatlara geliyor, sıyırıp gitmez. Sebebi deputatları şuun kim saylaptır diyen, meclise deputatları kim saylaptır? Yani saylaw, yukarı saylaw kuruması bar mı Türkmenistan'da şuun kugun? Ya da konstitusyon, sud bar mı Türkmenistan'da? Yok Türkmenistan'da. Şuların hiçbiri işlemensen Türkmenistan'da şu deputatları 4200 sany adamı saylawa getiren halk onu şu saylawy şu deputatlarım şuun hökümet yani goşadırnak içinde hökümet bar diyen olsalar. Yani kanun bar, kada kanun bar, bizim beyle ihtiyarlıklarımız bar diyen olsa onda bularım şol cinayetkar goşadırnak içindeki hökümete şäriklige oturan bir şolaryň yalakalary cinayetin hemmesini deň paýlaşyp oturan bir halk bolup bizim gözüňimize gelýär. Eger şu 4200 deputat şu 4 sany meseleni orta alıp şu meseleni çözen bolsa, onda bugün Türkmen halky beýle kösünçliklere, beýle kıyın ýagdaýa gelmezler, eziz watandaşlar. Şu ýerde biz gepleşigimizi yine dowam ederiz. Bu meclise saylanan deputatların, bu şahslaryň atlaryny her gün bir 10 santyny orta çykarsagam, gündeme getirsegem, halkımız düşünür diyen niyet bilen yine de bu gepleşiklerimiz dowam ederiz. Eziz watandaşlar, Bahar hanım yine elin kaldırıpsın ya bir goşa ayırjağın bar mı? Bolmasa jemläýil diyen pikir dedik da. Ay Jahan abla, menem şunu aytıp berin. 30. dekabr çelli pahta bola demiş. O şuna çellim pulunu töläp oturmalymış. Lekin pahta yok, pahtaga gitmişsen dedi. Pul töläp oturasan her gününe 200 manattan dedi. Halkımız nerede anladı bunu? Kayta aylık almaydılar. Aylık berip işle beripdi halkımız. Kıyın ýagdaýda. Pahtaları otlasın, yaksınlar. Halk bolup toplanıp pahtany oda versinler. Şonu berden biz aýda otursyn. Ediz watandaşlar şu ýerde gepleşigimizi ýene dowam ederiz. Biz şu meclise saylanan deputatlary her gün çykararys, orta sizin bilen paýlaşarys. Şuun gün gepleşigimizi şu ýerde tamamlaýly. Hoş sağ olun. Gelin gyzlar, sizem gelip beren gyzykly pikirleriniz üçin ýene de görüşýänçe hoş sağ olun.